Leýlu. Hawa janym. Näme nahar bişirýäňiz? Seň halaýan naharyňy bişirýän. Meň halaýan naharymmy? Hawa. Näme üçin duhowka özüň girmediň? Näme üçin beý diýýäň? Meň halaýan naharym sen-ä. Nirä barýaň? Geljek häzir, bir minut. Alo. Alo. Ýekeje. Mähribanym. Aýtdym-a men saňa öýde wagtym jaň etmäý diýip aýalym bar. Kim bilen gürleşýäň? Ejeň bilen. Ýekeje gaýynenem bilen. Salam aýdaýynmy? Saňa salam aýtýar gyzyň. Eje, agşam aýlaýan. Eje. Nirä gaýynlaryňa dest etseň.